yaptırmada merak etsin. أو إنك دنيتي بفرصة يخمان yerine geldik. Dağır sınırğı karşıladılar. Yine rica çektirmene ruhsat vermediler. Kim ne adı varsa yetişen yoktu. Kendi adım yaptırmada merak etsin. أو إنك دنيتي بفرصة إن بلوردانım gelemizden turmalıydık diye. Oyunu diyene. Attıvarına odağa. İyi ver. İhvanlar salam şu yüzümde görsek ne oldu diye şeyler yağdı oğlum vardı. Ağzım çöröklüye tıkalım değil ya hakikimen şu var. Yani size qoğu haber vermene geldim. Sizin qaraşan təzəliniz tayarladılar şuun. Ertə nisip bolsa men sizin hemmeňiz inşallah beğenirjek. Şok gorkalarsyň qaraşyň təzəligi haçandan bäri sizin itlän sizin qaraşanda adyňyz tayar. Ertə ýer bilen turjakdan birinji siz beğenirjek nisip bolsa. Şona aýdaýyn edim. Hemmeňiz ertə telefonuňyzy alyň Wi-Fi-laňy töläň. Qara puluňyzdan tayarlandanym. Qara tayar durumda ertini hip bolsa qow täzelik gelýär özüňizden diýip galjak täzeliňiz ertire garaşyň siz söýen sağmany tutdurum täzelige garaşyň yüzüm gözüm çiş ertiriňiz haýyrly bolsun günüňiz aýdym bolsun bereketli rızgaly bolsun geçme äminni biyaz dilekler bilki kabul bolar Allahyň inşallah hemmeňiziň dilegiňiz kabul bolsun bugün otuğunu. Aslında men düğün size bu täzeligi vermedim. Her biriňize şuň şeýle bir täzeligim ma diýip aýdypdym. Size okulupdy sawny padark etjek. Gatygow ýagdaýda, gatygow şertlerde, gatygow täzelikler bilen size padark etjek. Şoň üçin gaýrat edip geçmeň. Men şu bijamam halamasaňyzam bolýar ýöne. Dünyanın qow dilekleri sizinki bolsun Allahyň. Inni men size begenjimin çägi ýok. Haçandan bäri garaşan işe barıp aýtjak nisip bolsa. Men sizin kömeňize hakykatdan şuň gara nemäňize gollugyňyza barda gollugy görmeňizi sizden haýyş edýän şuň nisip bolsa näme çowak bäri. Sizem köpüňiz garaşdyňyz ýöne eýesi bolup men garaşan ýükümüň gara nemesi gelýär şoň münasibetli ýany bilen bir menden size okulupdy saýyn köp kişi okulupdy öldürdiň tehranniýe hilzat bu diýenler üçin sowgat berjek nisip bolsa şoň şu wiýjamy gaýrat edip sahran edip alyň geçme size peýdali siz alaňyzda nisip bolsa diýersiňiz sahra spasiba diýip men her haridim gelenne bilýäňiz ýene näme harit men häzir işe barap sizden açaçan görnüşde paýlaşar onuň diňe like'laňyza kommentariýalaňyza gow sözleňize mä täçmen bir azajyk bulanma jorrak ýyzynda kirsir bolup biler hiç üns bermäň o çaraba bana seyredin deyip diyorum. Kremi çalayın saçım uğradayın yaltanmasam kulat gideyin tamam işe gideyin neneyim size muğut sağın paylayın katı köp karıştınız yok atıp çalmalı güneş kremin temi yok diysem ancak mısınız düğünüm çalman gittim neme merak edem dedi bugünüm yok yani işe gidem de Oňragam ude ışık bilen görkezipdim ýene de görkezjek başga markalan güneş kremlerini ne hili etkisini şonu görkezjek. Gara krem ýüzüňizde vitamin, ýüzüňizde nemlendiriji, imitlendiriji bolup gitýär. Ýüzüňizde çalan wagtynda 3-4 ay ulanaňyzda näme diýjek bolýanymy bilersiňiz 200 manat bahasy bar. Alyň Güläşden alıp bilersiňiz 864 60 98 jaňa dep güläşe jaňa dep alyp bilýän güneş kremi amma gara krem amma güneş kremi hemme çağı uly aýal erkekler paýdyk ýüzüne ennamına boyunlarına eline hem yerine ulanıp bilýärler. Deňde ýereňizde arkaýyn çalyp ulanıp bilýäňiz.
Yani ilk sağın son qara krem sonra güneş kremi çalmalar. İlk güneş çalıp bunu son çalsanız bul güneşi iyenir. Bu atı güçlü kremdir. Habarınız bolsun. Men şu zatlan hemmesini hadir ude ışığına da barlak orkutçuk. Güneş çalan idinin mun çalanda nehilik iyenliğini orkutçuk. Şu yüzünüzün porlarını yapıyor. Yüzünüzü arasalaya. Qarada yüzünüze yağtılık veriyor. İmitlenirci de qarşılıklan öňüne alýa, garaz köp zada peýdaly ýydyny hemme zady ýazylanlar aklym. Oturup näme pikirlerim şu wagt aýdaýyn size. Bir hili gatyra duýgulanyp, şün meni şu ekranyň artyna sen meni görüp oturan saňa diýär. Sen men hakykatdan garşylykly söýýär. Meselem men üçin bir zatlar ýazýan jogap beremok, ondan soň atwar berýän jogap beremok. Ondan sen meni hiç garşylyksız, hiç peýdaň ýok maňa seredýän. Bilýän gowy sözler ýazýan. Käwat öýümizdekiler yetmedik ýerine ýetýän. Ananyň maňa ýüregim bilen aýtýan şon size. Saň aýtýan. Sen şeýle bir söýýän, belki her wagt dillenir diýen däldirin ýöne. Men her biriňize köp taňar ýarkatyny aýdan, imne de sen görüp oturan. Şo nastreniýaň ýogam bolsa, gula kalyp. Men çyndan söýýär. Şol demen alanma, maýka mı koýnak mı, garaz şol demen alanma, ýedinde kirler ýy masgara. Näne bir ýyl bolanlar, hiç nemege tapyp bilmedim. Wagt tapyp bilmedim şunu geýmän helay. Inneýdim birinji şuň geýlen, täze geýlen dady näme diýler, toýunda tasyn diýlermi? Dur bir dada aýtyp bereýin, näme ýadyma düşdi. Korotçe birini ärini toýugradýa. Ondan soň toýugradýa bolen, gidip barýa, täzeşke gidip durýar, toýda tasyn. Edýdim zat diýip goýberýär, no toýda da burup diňe garşylypdyr da, koýnagam gerçelipdir da bolen. Gelip söýgemişin dilen munýal çalyp kabul boljagyny bilmedim diýip men kim şon ýaly badat ödünden toza bordun urulmadı diýär. Şeýle ýadyma düşdi. Gowalşypdyrmy diýjek bolşmak kalam. Ýerimdenem adam öýle şu wagt ýagnan beýle içmem bilmedim. Gulam neme sowamadı içmem ýetişmeýär şonç ýanym bilen alkydyny. Gowýamy. Ene şu adam işe barýan. Naham işte bu paylaşan. Avaler kim sarmamy, omy diýipsini. Ýok. Garaşyň prosta plana diýip aýtjaklar. Diňe garaşyň elbetde del halar, gaýrym halarny, oğlanım halar gideýin men. Çıktamolayın çıktamolayın gidelim. Çıkbrelem ulaşıp bunu tut bunu. Barya gidelim. Gidelim aşağıya. Ya hopsa. O tane mayt çakıyor. Aşağıya. Onu değil. Yetiş kadar halvattan koyar. Getir. Hadi var hadi alıp gelecek yemekler. Konuşan sarmamı kofyamı bitti. Oynanayım beğeneyim yok akıl başkalarına o sizin golünüzde de yarar. Onu deyip çıkar geçiyor. Mehvanlar size täzelik aýtmakan videoň başynda siz adyna konkurs diýin men size sowgat diýeýin. 10 sany adam özüm saýlap aktiv gatnaşan agzama täze gelen haritamdan sowga dogratjak. Etmen zadyňyz like, kommentariýa dostlarınız bilen paýlaşmaly. Ine täzeligimiz gelenler sprey, aymelek sprey öň aýdyp gelişimiz ýalak, öňsüňiz ýalak täze spreylenmeli gelir. Inni, bunun yanına size bir okulukçuş sowgat berýär. Ýalňyş seçdiňiz 150 manada ikisini birden alyp bilýäňiz. Aslında bunun öz bahasy 150 manat, ýöne ýanyň bir okulukçuş sowgat berýär mehmanlar. Biz bilişiňiz ýalak täze haridymyz gelenini size tanatmak üçin atı arzan nahadan samyca gün skitka goýýar. Ýadyňyza düşär bolsaňyz gara kremem şeýdikdir. Inni hemen bahasyny arzanlatdyk, hemen bir sabun sowgat berdik. Mehmanlar bu datlar almak üçin, habarlaşmak üçin telefon bergilerini 861 83 87 şema jaňa alyp bilýäňiz.
Yok bulaştan alalı diýsäňem 864 60 98 bilen habarlaşyp bilersiňiz. Hayırlı bolsun. Ne vilayetde müşterilerimiz şäherin her bir ýerinden müşterilerimiz jaňadyp almamalygyňyz üçin elbetde hemmeýeri targowlarymyz ýaýradarlar. Vilayetde da bolar, şäheriň içinde de sanyja günlerden hemme marketlerden zaten alyp bilersiňiz. Ene yemne çadam zakat edýär, şu wagt sağla edýär. Ene şu ikisinin bahasy 150 manat etdik bilşiňiz ýalmyň asyl bahasy 200 manatdan ne ýöne hemen sawun sowat berdik, hemen muň bahasyny skitdik. Şu ikisinin bahasy 150 manat boldy. Habarlaşmak üçin 864 6098 88 ýa-da işden we ýakyn günlerde hemme ýerde biziň spreylerimiz, sawunlarymyz şu ikisi bilelikde satylar, market bolsun, vilayet bolsun, hemme ýerde satylar nesip bolsa. Ana. Anan sen şema bara şu Vietnamdan getiren füýjüler muksaqa goýup durdyna. Dur. Indi bu näme diýip bilýän şema bu zakal bererler. Her kim zakal berer. Şolong hökman arasyndan birini saýladany 3 tane klientimi dogradar füýjüler. Füýjüler ýadyňa düşýärmi? Vietnamdan getiren füýjüler bermänler arasyna. Häzir şunky gelen zakallar şema geç. Şunky gelen zakallar hemmesine uyuşuruz, arasında da birini saylap çıkaşam içine atip çıka uğra diye nesip bolsa. Häzir şeýme näçe tane da kadarly ýamam, gorko dip çıka geçerdi.